Bir ýurtda zenan bagtly bolsa, onuň çagasy-da bagtlydyr. Çaga bagtly bolsa, o ýurt-da bagtlydyr. Ýöne gynansagam, biziň ýurdumyzda ikisem ezilip gelýär. Iň köp kynçylyklary zenanlarymyz we çagalarymyz görýär. Biziň jemgyýetimizde iň köp kynçylygy görýän zenan maşgalalar we olaryň çagalary. Şonuň üçinem biziň ýurdumyz bagtly däl, parahat däl, asuda däl, adalat ýok. Aýallaryň bagtly bolmagy jemgyýete nähili täsiri bar? Aýallaryň bagtly jemgyýetiň özenini emele getirýän çagalaryň ösüşine we bagtyna gönüden-göni täsir edýär. Bagtly, sagdyn adamlar bir ýurduň gelejegi üçin aýrylmazdyr. Aýallar güçli goldaw berýän we parahatçylykly bolanda, bu aýlaw jemgyýetde onuň netijeleri döredýär. Elbetde, aýallaryň bagty we abadançylygy jemgyýetleriň sütünleri hasaplanýar. Aýallaryň bagtyna täsir edýän faktorlar, bilim, ykdysady garaşsyzlyk, saglygy goraýşa elýeterlik we jyns taýdan deňlik. Bu ugurlarda aýal-gyzlary goldamak, şahsy we maşgala derejesinde bagty artdyrýar. Bagtly aýallar çagalaryna has sagdyn ýol görkezip bilerler we özlerine ynamly adamlar hökmünde ösmegine goşant goşup bilerler. Çagalar jemgyýetiň gelejegini emele getirýän şahsyýetlerdir. Bagtly çaga akademiki we jemgyýetçilik durmuşynda has üstünlik gazanýar we daş-töweregine onuň daş-töweregine onuň täsir edýär. Bu uzak möhletde bir ýurduň sosial we ykdysady ösüşini goldaýar. Bir ýurtda aýal-gyzlaryň we çagalaryň bagtyny üpjün etmek üçin jyns deňligi syýasaty, elýeterli bilim we saglygy goraýyş hyzmatlary, aýallaryň telekeçiligini goldamak ýaly ädimler möhümdir. Mundan başga-da, içerki parahatçylyk we goldaw gurşawy bu prosese onuň täsir edýär. Aýal-gyzlary bagtly durmuşda ýaşatmak üçin köp faktorlar bar. Ine, bizem TAGA guramamyzyň adyndan şu ýerde näçe gezek kanalymyzda okap geçdik maksatnamalarymyzy. Täze Türkmenistanda aýal-gyzlaryň gowy durmuşda ýaşamagy üçin maksatnamalarymyz bar diýdik.